Kahraman arkadağımızın başına başlayan beyik tutumlarının hurmatlı prezidentimizin yol başçılığına üstünlükle amal aşırılmağı neticesinde bir karar devletin täze ýamynyň galkynçy döwrüniň her bir güni şatlıkly wakalar beyik ýeňişliň hormatyna gurulýan dabarlar bilen beslenýär. Munyň özi arkada terdarly bagtyar ýaşlar gelýän uly üstünlükler, ýokary netijeler bilen jemlenýän aýdym beýanlary. Ýordamyzyň we jemgyýetimiziň durmuşyna möhüm ähmiýeti bolan giň möçerli formaň we ykdysadyýetimiziň ähli gonlaryna işenlik görkezýän ýaşlyň dörejilik kuwatyna başlanan sergiň wakalaryny Hasan baýlaşdyran bayramçylyk konserti oň gatnaşanlarda ýatdan çykmajak täsirler galyrdy. Paýtagtymyzyň gözel künjegine yerleşýän Gaşky oýunlar sport toplumyna geçirilen belelikde konsertiň dowamyna çykyş eden soňky dostlary ýurdumyzda amal bolýan beýik işleri, garaşlar hemişelik beýtarap Türkmenistanda halkara hyzmatdaşlygynyň ösürilmegi uğruna edilgen giň möçerli taýdanlary, dostlugyny gatnaşyklary wasp etdiler. Bayramçylyk tabaralaryna many mazmun taýdan baýlaşdyran belelikde konsert mähirli gatnaşyklaryň, parahatçylygyň, dostlugynyň, hoşniýetli arzuwlaryň senaty bolup ýanlandy. Toplumyň täzir bayramçylygy we giň möçerli çäre münasibetli bedelen sahnasyna çykyş eden artistler, bagtyarlygyň, ruhberentligiň ýurdu ýoklugyna ikrar edilen Türkmenistanyny ýaýbanlandyrylan bayramçylyk tabaralaryna gatnaşmaga döredilen mümkinçilik we türkmen topragyna bildirilen mehmançylygly üçin Kahraman arkadağymyza hemde arkadağly Kahraman terdarymyza hoşarlyk sözlerini beýan etdiler. Häzirki döwürde ýurdumyzda ýaşlaryň ukyp başarnyklaryna, olaň täzeçilik garaýşlaryna we innowasion çözgütlerine möhüm ähmiýet berilgen. Şeýlelikde ýurdumyzyň ýaş nesilleri ykdysadyýetimiziň ähli gomlaryna işçilik görkezýärler. Munyň özi Kahraman arkadağymyzyň öňe süren ýaşlar siýasatynyň hormatly prezidentimiz tarapyndan üstünlikli durmuşa geçirilgenligini, ýaşlaryň ukyp başarnyklaryny açyp görkezmekleri ugruna ähli zerur şertleň döredilýändigini aňladýar. Şeýlelikde ýokary teknologiýalardan baş çykarýan, giň gözgetimli, maksady okunly ýaşlar döwlet dolandyryş düzümlerini we beýleki urlarda öňürçilikli dähme çekýärler. Belelikdäki konsertde ýaşlaryň çeper dörejiligine, olaň ustadlyklaryna aýratyn orun berildi. Munyň özi ýaşlaryň jemgyýetimiziň durmuşyna eýeleýän orunyna berilýän münasip bahadyr. Şeýle hem ýurdumyzyň çeper dörejilik bilen meşgullanýan köp sanly ýaşlary döwlet syýlaklaryna münasip boldylar. Ýokary netije gadanan türgenlere bolsa, hormatly prezidentimiziň adyndan awtologlaryň açarlary goşuruldy. Belelikde konsertiň dowamyny ýanglanan aýdymlar uly üstünlük gadanan ýaşlar üçin bayramçylyk sowgadyny öwrüldi. Täzir bayram münasibetli işlen taýýarlanan meden maksatnamaň çäklerini kurulan aýdym sarly dabaralar, şatlykly wakalary betlendi. Ýurdumyzyň durmuşyna möhüm ähmiýeti bolan şanly tenelen hormatyna gurulýan dabaralarda daşar ýurtlaryň dünýä belli estradaçylarynyň, aýdymçylarynyň çykyşlaryny guramak asylly däbe urildi. Munyň özi ýurdumyzda medeni diplomatiýanyň işin häsiýeti eýe bolýanynyň, burada netijeli işleň amal aşyrylýanynyň nowatdaky beýany. Bayramçylyk konserti dostlugyny gatnaşyklarynyň watbyny getirdi. Bayramçylyk konsertinde ýaýbanlandyrylan aýdym sarly çykyşlary, joşgunly tanslary, tomaşaçylaryň el çarpyşmalary belent maksatlaryny nazarlaýan sunugaty berilýän bahana aňladýar. Belenirçi ýaly sunugatyň hiç ýyly terhedi ýok. Ol tutuş döwürleri, nesilleri, halklary baglanşdyrýar. Munyň özi ajaýyp sunugatyň parahatçylygy, asudalygy, halkyň arasyndaky mähirli gatnaşyklary berkarar etmekde möhüm orun eýleýändiginiň aýdym suwtnamasydyr. Mälum bol şeýle ýurdumyzda milli medeniýetiň we sunugatyň ösdürilmegine, burada ýoly goýulan halkara hyzmatdaşlyk gatnaşyklarynyň işçileşdirilmegine döwlet derejesinde ähmiýet berilýär. Şunuň bilen baglykda ýurdumyzyň medeniýet we sunugat sahatlary dünýäniň türli ýurtlaryna çykyş edip milli medeniýetimiziň halkara giňişligine tanalmagyna, türkmen sunugatynyň dünýäde giňden wagt edilmegine münasip goşun goşýarlar. Bu bolsa serketsiz sunugatyň üstü bilen halkyň dostlugyny gatnaşyklarynyň berkime uğruna edilýän taýdanlaryň aýdym netijesidir. Edil şonuň ýalym dünýäniň türli ýurtlarynyň sunugat ustadlarynyň, meşhur aýdymçylarynyň ýurdumyzda bolup, belelikdäki konsertlere gatnaşmaklary bu urdaky halkara gatnaşyklarynyň hil taýdan täze dereje çykmagyna giň ýol açýar. Täzir bayramçylygynyň bellenilýän günlerinde dostluk konsertiniň gurulmagy, ýurdumyzda uly üstünlük bilen ýaýbanlandyrylan giň möçerli çäreden öz bolşuly gutlugyna öwrüldi. Munyň özi halkymyzyň döreden milli sunugatynyň dünýä çykýanlygynyň, şeýlelikde saz diplomatiýasynyň ruwaçlyklary betlenýändiginiň aýdym beýanydyr. Yaşıl yâr dey baydağım azı
şehri asılan. Bilelikdäki konsertiň dowamyny hormatly prezidentimiň fermanına laýyklykda Russiýa Federatsiýasynyň aýdymçy kompozitor Anna Vladimirovna Shurochkina Türkmenistanyň atgadynyň artisti diýen hormatly adyň dakylmagy münasibetli oňa degişli nişanyň gowşurulmagy dabara öz bolşly öwüşgün çaýdy. Anna Shurochkina özüniň dörejiligine berilen ad üçin hormatly prezidentimide hoşallygyny beýan etdi. Şoňuny men durmuşymda aýratyn şatlykly gün men gahrman arkadagyň ýadany Bagyt Nuri diýen aýdymny ýerine ýetirdim. Bu men üçin uly hormat, kimim ýatdan çykmajak pursat. Bu aýdym meni türkmen halkyna hasam ýakynlaşdyrdy. Şoň men Türkmenistanyň düşünür hormatlanylýan prezidentiniň fermany bilen Türkmenistanyň atgadynyň artisti diýen belent ady eýe boldum. Şeýle uly sahnada Türkmenistanyň atgadynyň artisti diýen belent adyň berilmegi durmuşymda eň bagtly günlerimiň biri boldy. Şu pursatdan peýdalanyp hormatly Türkmenistanyň prezidentine hemem hormatly gahrman arkadagy köp sag bolsun aýdýan, ýetip gelýän täze ýyl bayramyňyz bilen tüý süregmen gutlaýan. Men Sırga Saganbekowa Kyrgyzstanyň Türkmenistanyň hemmeleň durmuşyna möhüm orny ýeleýän täze ýyl bayramçylygy münasibetli konsertler tapgyryny geçirmeginiň nusgulukdygyny aýratyn bellemek isleýän. Türkmenistanyň täze ýyl bayram münasibetli geçirilýän däwrelere gatnaşma hormaty maňa da meser etdi. Bu mümkinçilik üçin döwletler arasyndaky medeni gatnaşyklaryň ösdürmegine ul üns berýän Türkmenistanyň hormatly prezidentine sag bolsun aýdýan. Dogunluk ýurtlary bilen Türkmenistanyň arasyndaky gatnaşyklaryň binýadyny berkden tutan türkmen
halkynyň millilizerini hoşallygy bildirýän. Konsert maksatnamamyz Türkmenistany tomoşaçylarymyzy täzeli bayramy bilen gutlamak, dost dowluk gatnaşyklarynyň ösdürmegine münasip goşunt goşmakdan ibaret boldy. Biziň bu maksadymyzyň ýerine düşendigini tomoşaçylaryň gyzgyn gollawy gözül Aşgabatdaky mihmanseýerlik aýdyň görkezdi. Täze täze üstünlikler Türkmenistana ýaran bolsun. Men Jasurbek Mawlamow, Özbegistandan. Täzeliň öňü sirasynda Aşgabatda ilkinji gezek çykyş etmek men üçin uly hormatdyr. Biziň çykyşymyz Türkmenistana ähli ugurlar bilen bir hatarda halkara derejesinde äkemeden çäreleriniň netijeli üstünliginiň aýdyň sultnamasydyr. Täze münasibetli guralan konsert Aşgabatlylar onuň mihmanlary üçin ajaýyp bayramçylyk sowgadydyr. Bize ma'lum bolýar, her ýyl geçirilýän halkara dörejilik çäretiniň netijeli häsiýeti eýe bolmagy dostluk gatnaşyklaryň ulara başlyklara beslenýänligini äşkär edýär. Türkmen topragyny mihmanseýerlik we dörejiligimiz bilen tanış etmäge döredirilen mümkinçilik üçin Türkmenistanyň hormatly prezidentine hemde gahrman arkadagy köp sag bolsun aýdýan. Türkmenistana ilkinji gezek çykyş etmek menne ýakynly täsirler galardy. Sag bolun.